Iman hem wagt. Şu sözleri berk saklagyn ýadyňda, Şeýtan gözi seniň iki zadyňda. Birinjisi iman, ikinjisi wagt, Şeýle baýlyk bardyr ýagşy adamda. Wagt dünýädäki ömrüňdir bilseň, Iman uçmahdaky ornuňdyr bilseň. Wagt ýitirmek özüňi ýitirmekdir, Wagt ýitirmek ömrüňi ýitirmekdir. Iman bolsa tükeniksiz nygmatdyr. Iman ynanç, şoldur ömrüň manysy. Dogry ýolda ýörseň, bagt gülüp bakar. Egri ýolda geçen ömrüň manysyz. Durmuşda her zadyň öz manysy bar, Ýuwaş-ýuwaş alýas ondan many biz.